Gülcan geldin mi? Bir Gullu kaka öyle miydiniz? Ava. Yana gelin de yoktu mu? Neyse su açık geldim. Ben yağdan da. Ben sana kızınca çay demlek koydum. Yürü ki bir oturup çay içeceğim. Yürü canım. Nedir kimin yediği pozu oturup çıktığınca çay içeceğim. Anam canım ben postunumu çıkarayım bari ya. Bol yazayım. Arkayım gel. İneceğim canım. Kızınca çayım tayinlerim. İne. Ara. Ava. Neyle o kuğu kıdıklı geçti mi? Hava ertir oku tecrübecilerine başlayar. Tüveleme. Bir şula bolaydılar. Biri Türkmen aşağı uçara verkittiler. Ola hatım qoğurtlar. İş bağanatılan avaranı uğrardım ne tip oldu. Ben bir kayda çay içeceğim ve der utana nahar pişireyim. Vay Gullu kaka, men nakamına karışırsanız iyil näme diyer? Öym içinde il görüp durak yok ha. Birden ne bir gelay dedi. Men gölle avayda ayar. Ehtir var ha. Ceyimcanın ilkinci uçuşu. Şo tüynem öz Ceyimcan'a hizmet ediyen yer. Öz dinin gövür çokolup gepin tapayan. Bol ya buğun sen pişirsen pişiray. Menem aşağı dukandan bir çörek al kaydayım. Sen hoş haberli geleceğim bilen yani o Gülsün hoşumuz var ha. Aşağı çönünü özüne çörek alında bize de ak kaydayıptır. Gullu kaka, sen meni ehli işten dindirayıpsın ha. Sen meni azdararsın. Bir onun için ağlıp durasın yok ne Ceyimcan. Sen qoğuzu çayım iç. Men desine nahar pişireyim. Meni ulol çokolup önküren görülen azmy. Vah awancan. Meni görende yılgırsaňam kalgyň gussadan pürepirligini bilip durna. Bu durmuş bir ýaş wagtymyz ejemizem kakamyzam elimizden alyp ulusyna goýdyda. Alo. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Begmurat özüňmi? Hawa özüm. Men Gully Aşgabatdan. Ha, Gully sen midiň bu? Ay tuweleme. Arasynda bizem ýatlaýan o. Hey senem bir ýatdan çykyryp bom dost. Näil jan saglaň? İşlen gowmy? Ýaxşy, öz taplaň näli? Jiglemiz gurgunjamy? Şükür, jigimizem owy. Tuweleme, bolup bilýär. Begmurat, senden bir haýyş etjek zadym bardy. Hawa dinleýän? Bilýärmi näme? Kümüşiň okuwyny iş tejribecilik mögsüm başlady. Hawa? Ertir netip bolsa bile koýanjylykdaşy bilen türkmen maşa uçýarlar. Onsoň mara şolar iýizine uçýança sen ýanraňda bolaýsalar diýjek bolýan. Özüň gözgaç eder ýaly. Ya Gullyjan, arkaýyn gelibersinler. Kömekçim öňlerinden çykar. Sen el belgisini belläp al. Hawa 62-likden 09-42-42. Belledinmi? Ady begenişdir. Geldikler jaňatçylar onu öňlerinden çykarlar. Köp sag bol Begmurat. Bolýa, arkaýyn gelibersinler. Hoş, bor, sag bol da. Begenç, ertiri kısan mihman geler. Hawa, sen belgiň berdim, sana jaň ederler, öňlerinden çykyp garşylarsın da. Bolýa, sag bol. Alo. Salam. Hawa begenç. Siz geldiňizmi? Bolýa. Mehmanxanaň içine giriberiň. Men size içinde garaşýam. Alo. Başlyk şu mehmanlaryňyz geldi. Bolýa. Ba. Salam. Hoş geldiňiz. Salam gıylar. Saman geldin mi? Hawa geldi. Tuvaleme uçuş o geçti mi? Katma geçti. Berekellah.
Degen çıkıylar yağda gelenler sen desini yerleştir. Ondan bir gözel avadamız hiylecek dizeler görürsün. Barbaş. Boronu hazırlıkça deyincinglerin. Degen yerleştir onu. Kaç? Evul alt bidonu açan ver. Kızlar siz bana pasportunuzu verin. Bildir almak için. Ha, bolya. Başla. Böyle. Där qat owadan ekan. Kız qarashim men hozir telefon maskalayn surata düşelin. Yadına düşsem geçen yıl bizim mehmanxonamın önünde ağam bilen taksam tuttum. Hava menziline çenni. Hawa, siz onu nereden bilýäňiz? Sol ulağın sorjydy menne. Ha, şey diýseňizle. Tügeleme ýatkeşliňi da go keni. Sonra bir gurrunda ağam adynyň gulludygyny bilip galdym. İdyanam mehmanxona ise yerleşdi. Son yıl hata boýunça barlyk etmeli bolamda, şolun kısana wazeretdim bolin. Gaharptan başlayan erkek adamın adyna duşmadım. Dogry duşmarsyňyz. Sebäbi ol ýerde diňe men dinjalym. Agam iş safaryla gitdi. Ol kardeşleriň arasynda bolmaly boldy. Kümüs tarihi var, seyledirem öttümle. Sebäbi şol gün kısana da ýasky bir sen adyň var. Kümüs. Şol gün men sana göwnüm gidipdi. Emma ýanynda agam bolansaň hiç da sorap bilmedim. Men sen tapmak maksady bilen mehmanxana işe girdim. Sondan bären sen gözlegimdi. Menini gözlegim dowam edesim bilen ha. Men sen tapdym. Elbette garaşylmadyk yerden bir wada näde doğru düşünmeňem mümkin. Ýöne sen erti gaýdýan. Men ahir şu yerden sen taparnyk gelipdim. Tapýan çamam gaýtjak dälim. Innem bu pursady elden gidiresim bilen ha. Getirin gıylar men siz surat alayım. Bolya. Yörüngünde beyleleriga maylanalyň da. Ýörüň. Yürü onu.
uğurlaşak değil mi? Näme uğurlaşayım? Hemme zat uğurlaş. Näme kılıklandırayanmasa uğurlaş. Men seni bir gedek getirdim. Bestir. Enni itiretim melana. Ya sen güün verenin mami? Yok. Yönen näme? Kumuş, yürälimi? Enç, canlaşarız. Kumuş. Şimdi sen bana istadı, ben gidiverce. Men de şunu araşarım. Bolýarsaň canlaşarys. Şeyle mi? Bolya gaýtanyň saman barym. Ulla da köp salamaýdym. Bolýar tamam. Biziň mehmanhanamyza gelip duruň. Sağ ol. Sara, selamun aleyküm. Waaleykumussalam. Täzeýler gutly bolsun Sara. Sağ olun, senin kam mutlu oldun. Sara, tanamadyň oýunjan men. Bir görýän ýüzüme de on aly bilemek. Men Samrat, atajanyň dosty. Ha, Sajan, aman saryň ogly. Oo. Wak Samratjan, duýsanyň gowulaýdy sen. Men atajanyň öýüni tapman ýörün aýlan. Aýtsama gülkün tutaýmagan mümkin Sara. Ha, näme boldy? Neşdiron ýeriň atajanyň öýünde açtaý. Ana aýly. Saýmy. Hani ýören öýdüm görkezäň. Ha, ýör şeytan oglum, ýör hani.
Assalamu alaykum. Wa alaykum Gelin assalam. ağam. Ha. Wa alaykum assalam. Alayt bir tutus täällä zaman aydan çıktım ayt öýüňizden. Söyle mi? Ha, entem sen Hasan Ratsan usaydı. Hawa. Sağlara kaçak başını tayyarlar koyun. Çok karıştırdı. Bunu ne mi? Yorum tayyarcak kaçak başına geçelim. Ýör oğlum bir kere çay içsin. Arkayın oturun. Ha. Men biraz işlem var. Medeni döyüne var mı? Konsert vermeli. Medeni dişkerler de. Bolya oğlum isim ağırta. Tawal, kömöňe taňry ýatkadyn ýene örgedi. Bolya. Toýda görsen. Yok kanka. Ýör. Ay, tuğulun atol. Niye ver? Orada dikkatleri var kanka. Öyle mi? Bir gösterme. Ay, niye ver? Ay, çay var. Var mı diye sordum ya. Böyle. Bir fotoğrafım var ha. Böyle lan. Biliyor musun orada bir cay? Böyle mi? Böyle mi? Hava. Dedim paranızı kattırım. Katı o. Altın mı otur çok da bana yankı bir cay var. Hava. Katı o. Niye ver? Vay ya. Oho atam eldir. Ata salam. Ay berekallah oğlum sana oğlum sana. Ay böyle mi? Anla tarihi havatma. Ana ata sohbet getiriptir. Berekallah. Hakan. Ha görün askana var Ali. Gör. Gör. Muhammed abi. Ay böyle mi? Oo, salam mıylar? Kaharcan el, olmaya da eylem. Ha oğlum. Ki yankam seni görse ütgö berýärler. Kim? Yankı göle mi? Oňa näçe göle diýär? Göle diýmez ýalmy. Okuwa başlanýarmy siz sağ meni? O nähili? Yadyňa düşýärmi? Okuw başlayan wagtlarymyz bätleşik geçirilir. Ho. Ana şo bätleşiň çykyşlarynyň meýilnamasyny guramaça akdyp barýakam. Mene berden barýadym, o da aňyrdan gelýärdi. Gözüm körmü? Göle hayran. Vah, Kenyalı ay bakışlayı, gül cemalı gözlerim görmemden yana. Gözümün görmeme beyle de dursun. O görgürlüğüm terkerde, ortamın karanlığa pırsağı ahire. Getir ver. Getir diye. Bu su çaran olsun ne? Bu cavalgının bolun olsun ay. Ben de bileşiğin ettim mi? Dur. Gözler kıysa. Ayak çeksene. Dilin başını çeğnemesene ayola. Ondan bar git de gözüne eğne takın. Ya da mağlayına çır otur. Oho! Dur. Harcamayın. Men sen bugün de geri yavru atayım oğa. Oku bir öyküleş başlamalı. Attanlıkta bolanlar için oku tarayansak öyküleşecek görecek mi? Halis katı görünmezsin. Men sana derek Ankıra'dan geleyim. Senin merdan bağıttı vardı beni süs. Şeysen belki içinde var. Geçeyin. Geç.
Sen hemden yerine de geçsin. Talipler birinci meselemet ertirtili yayılım teyil vaqtda yazıq etdiye. İki tane talim bir mektepten barıp qoşqu okumalı. Şoňa Amanowa Keyik. Ondan Qurbanov Allah oly. İkiňiz ertir faqat 3-de teyil vaqtda bararsınız. Inni ikinci meselemet talipler. Allah canlarım sahi verilipdir diýselerim beýlep 900 dönem aňyrda durýtmandım. Sahi toy edem dedi. Hemme bir kuluk göçüp gitdim. Mal ara seyretmäge de bir gerekdi. Gaýtman alypdyň da kaka. Ana sonra ejemge göwün ýetipdi. Al totoq diýsem diýe men fanama dokla bart diýdi. Haydi yana ardy göteňde de şoň ýar ýal bolardy. Oglaýdy kaka. Oğlum mena bir baraýyn göreýin. Näme yetmeýän zatlar bolsa alyp bereýin diýdim göli. Mena tuweleme yetmeýän zat görmedim. Edil beýle durýtmedim da. Inne oğlum özüňiz näme alyp berdiňiz, şonu alyp beräýmedin. Ya kaka. Zarym sag bolsa bol ya. Kim zadymyz ýoga? Gül ýaz zamanynda ýaşaýar. Hana onda pikirlensip, toňaý daýarsyňyz da. Bolmasa da özüm islen sowadym alarym. Bolar kaka. Ondan oğlum diýene. Näçerek nırxy? Ha, kaka seneme. Häzir bugut. Muht diýdim ya meni ötesdim. Yeni 30 ýylyň dowamynda ödülüşmeli bolsa. Muht boldy bolmaýan näme? 30 ýylyň dowamynda. 30 ýylyň dowamynda. Ha, o diýildi bolsa muhtuňa maňyrty bolýar oglum. Bu atdy arkadaga arqsaýdy ýep oturmalysyz. Siz hiç şeýle kösenmen taýar jaýa giräýmeli edip berdi. Onda da nähil jaýlar teredat boldy. Döwrüň tüýs bagtyarlykdygyna söz ýoklu. Oğlum, nesibetenden inneseden bärde ýaşarsyňyz. Inlegen biri awada isläp ýör, biri okap ýör. Eçeňe de kömekçi gerek. Täze ýyly toý eder ýaly oğlum guda bolup goýaýsak diýär. Bu körpä düşnükli. Ondan begelsan nabry hey öýlenjek goýaky diýip dagurryň eden okmy? Ol bizden utanır. Sen şonu oğlum kılıklanıp göräýsäň näde? Har men onu janyp göreýin. Garaş kaka. Alo. Alo, enim, saglyk men. Hawa. Özüň nähilem? Ejem, kakam, gelnejem, oğuljuňam gowmy? Hawa ähli gowy, enim. Sen maňa kulak goý. Dinleýänam. Ana nesip bolsa biz seni öýräýsek diýär. Ha. Menem şu barada sizilen maslahatlaşaýyn diýip berdim. Barmaly ýer bolsa aýt. Bolmasa da öýdäkilere ruhsat ber. Barmaly ýer bar. Siz maňa biraz wagt beriň, ondan men size mal habar ederim. Bor. Ýöne siz enimden hem habar tutaýyn. Oňam höwäsi bar ýaly. Näde waçjany bilen akmy, näme? Bor onda. Men sana ederim. Bolýa, bora. Kaka. Size tuweleme bir däle
2 ýere gitmeli bolmaly. Wa, näetdiň amany? Ona hem 2 gyýra öýlenjek diýämi? Yok la kaka. Onda näme? Körpüde öýräýteler diýen ýaly durýar. Ha, öýräýteler diýen bolsa bolup dur da onu. Täze ýylla goşa toý etip bilsek, ejeňe gaty begener. Begener. Ha o. Men haýal etmen ejeňe buşlaýyn. Sen ikisiniň hem ýagdaýyny bille, soň maňa habar et. Bolýarmy? Men ýöräýin oglum. Kaka otur vermelikiň de. Mun ýal gowy habar waka men eglenmäýin oglum. Bolarny kaka. Bolýar. Ýör onu men seni orada. Ýör çek. Alo, Kümüş salam. Salam. Senden jogapsy bolup gitdim. Näme üçin Kümüş? Sen näme etmedin? Men seni itirafym bilen eşitýärmi? Wah, o diýeniňe düşünýänle bolyn. Ýöne. Näme? Ya sen men seni anana okmy? Men öýümizdekileri uratjak. Benç, menem de pikirlenmeli. Altında barın yanmadı
Gel. Aşk mümkün mü? Ha, elbette gel. Geç oturayım. Başlık, men sizin bilen gurulum vardı. Hawa, aýdy ber, dinleýän. Şol dostumyň uýasy bara. Mihmanhanada bolup giden Kümüş. Hawa. Ana, şu hakda urlaşajakdym. Enem atam öýür aýsak, barmal yer bolsa aýda aýsaň diýerler bolyn. Kümüşden hiç ýyl jogap alyp bilemok. Boram diýene, ýogam diýene. Eger öýdäkiler barsa bererlermi-ka? Ýakynlar nähil adamlar, şonu urlaşajakdym başlyk. Ha, şey diýsene. Bilesin gelýän bolsa dinle. Gullu bilen uýosynyň ara tapawdy 10 ýaş töwerega bolmaly. Uýosy hiniz 3 ýaşamaka ýene tazy ýol helakçylygyna wepat boldy. Kümüşi Gulluýyň özü bolupdy. Gullu işe de gidýärdi, öýüň işlerine de ýetişýärdi. Uýosy ýekeseremesin diýip gün ortalyk naharnam, agşamlyk naharnam hökman uýosy bilen öýde biledinýärdi. Gullu uýosyna ýene temährini berip bilmese de, dogan mährini kemetmedi. Uýosy özüni ýalňyz duýaýmasyn diýip öýlenmedi. Ýogsa garnaşlar Gulluýyny käni berjek boldular. Ol uýosynyň hatyrasy üçin etmedi. Ýagdaýlar ha şeýle, ýöne sen gyýda saýlap bilipsiň. Wah, ola şeýledir bolyn. Men gyýdan belli bir jogap alyp bilemok. Dogrusy, näme etjegimi bilemok. Sen gudoçylyga iyi ber. Sen meň ýanymda işleýändiňem aýtsynlar. Özüm men salyk berenmem aýtsynlar. Onsoň Gullu bilen men özüm gurlaşar. Sag bolun başlyk. Siz hemen diýsem begenlerdiňiz. Bolýa. Jigimiz asly maşgara düşdi, biziň hem armanymyz ýok. Men seni gowy tanaýany. Sen ýöne baran soňlar maňa habar et. Bar başlyk. Sag bolun başlyk. Bolýa. Alo. Salam. Salam Kümüş. Men sen biýmada eden nälerine? Ýokla. Kümüş, öýdäkiler barmaly ýerime aýtdylar. Maňa da diňe sen gerek. Men näme diýeň? Sen maňa näme de bolsa barda diýdi. Begenç, sen meni gowurýanyňa göz ýetirdim ýöne. Onu ýöneň näme? Men sen halamak diýjek bolýarmy? Ýok, on nice bolama. Dogry aýtsam senden ýüregimde orun aldyň. Onu men öýmüzdäkilere arkan aýdyp bilýänmi? Ýok. Eger öz ýüreginde de men hakda gowy pikir bar bolsa, başga näme garşylyk bar? Agam. Näme agam garşy bolar öýdäňmi? Agam garşy bolasy ýok ýöne agamy ýeke oýasym gelene. Sen bilýärmi? Bilýän Kümüş. Men ýa başlygym bilen guruldaş boldum. Bilýän bolsaň özümi ösürip ulaldan ýeke doganymy nädip ýalňyz goýup gideň. Ejemiň kakamyň ýerini tutup hordar etmedik doganymyň bir uly jaýyň içinde ýeke özüň ýaşap bereni asla gözüme getirip bilemok. Näme? Doganym dip senem durmuşa çykmana oturup berjekmi? Men nädeýin ol ýalyny jogap. Sen meni gowurýanym bolsaň, menem seni gowurymda da agam taşlap nirak gideň. Agam meni ulaltjak bolup öz durmuşyny inkar etipdir. Innem men onu ýeke taşlap başymy alyp ötäg deýinmi? Men onu oňarman.
Hala. Selam. Bağışla uğrayın. He neymi? Bağışla. He aydı be. Bağışla uğrayın. Aydı çok oldu. Men, sen... Ayrılsana ben. Gülşen sıfat peridat. Sen çok şirin nevat. Aşık men altınayım. Sana arzum aydayın. Asla razı olmadı. Sen haberin var mı? Adın neymi? Bir Murat. Sana söyledim cevap. Kavul eyle men varım. Sana yüreğim verem. Mehriban gıyt altınay. Yüreğimi ellek görey. Sedli vur ya yüreğim. Be, yaxşı yaman dilinde. Bar mı hüner elinde? Aşk yiğit bey Murat. Han özün haktay. Men hünerim uçorman. Spordum yanından koyman. Giyce günnüt altınay. Türgönleşen ananay. Rahim yıkma hayıştım. Kamatın köngülüme cay. Görgüyüz müni? Dudagıyda gıtçılık yok. Özgagıyda kemlik yok. Aşk yiğit bey Murat. Başka gıyda haber var. Ayaz baba. Ayaz baba. Ayaz baba. Uy. Nemen ayaz babası. Liran ayaz babası. Yürüsüm yolum olayın. Neme diysen men kayın. Mehriban gıyt altınay. Bir sen gerek ananay. Vay gownum bölek bolly. Nalısın canım anne. Men sana benli oldum. Barca aklımı allın. Mehriban gıyt altınay. Bana razıylık bere. Vay yüzüm olup gitti. Gownuma guman yetti. Gownunu terk etsin guman. Yoktur yalan gep tapmam. Mehriban gıyt altınay. Hiç gözeller sana tay. Aşk yigit ırdın da. Köngle gardın la. Sana kuvanan ene. Bolsun bana kaynene. Mehriban gıyt altınay. Kalkmada duyduray. Vay bu oğlanı. Kalpler kalba beslensin. Toyumuzu heveslensin. Mehriban gıyt altınay. Altınay. Bilayla ayarlayacaktım da. Ayaz baba. Ayaz baba. Ayaz baba. Ayaz baba. Uy bolup dursun. Men belgim 87 05'tir. Baş 63'lük canıda. Bol. Vay kovduğunu bol ya dedi. Necem bunu ayak çeksene. Kovaydı. Men keyiğinden şu öykülep görününü bilesin meyli. Uy öykülemez yanım eden işim. Men näme iş edipdirim? Bilmedik bolmasana öýlenen halyňa biriniň yetişen gyzyny söýýänliksiňde. Öýlenen? O nähir men öýlenen? He, yalanmy? Yalan. Niýede men öýlenen bolýamyşym? At oýnatmasana. Bir gyjady çağlar bagana gatnaýanyň görüp duraki. Ha, mundan gelip çykdy. O men daýymyň gyjagadyny menki duröýdünni. Merjen, sen meni ünfülje dinle. O gyjagad men daýym bilen daýdamyň ýygy. Olar işe ýergi diýerler, gijem gelýärler. Şoň üçin olar maňa umumy ýaşaýyş saýyna ýerleşmedi. Biz de bolay diýip haýyş etdiler. Menim bolan gyjagym her gün ýerdene eltýän, okuldan soň alyp gaýdýan. Sen aýdýanyň dogrudygyny men ýerden bileýin. Uy, onanmasaň eýlek topardak kümüşden sonra, kümüşen begençden sonrasyn. Menem begenciň jigisi. Sen gayrat etýän keýge düşündir. Salam aýlar. Salam. Keýke görüşýär. Bolýan, ýa-da habarlaşap. Keyik. Kimin bir açık gorun etmeli. Şu wagta çeli ýanyna gelip bilmeýän agratlarymdan, gaharjanlygymdan iýmendim ýördüm. Meni bağışla. Ýönenni hali sabır kararym almady. Ursaňam, söwseňem öz elinde. Ýöne men mundan bir ýana aýtmana gelip biljekler. Ýalkasaň ýar bolsam da, gargasaň gyş bolsam da, mene ilkinji gerek şol seni görelim märi. Sen hakda oýlanmadyk ýekeje günüm ýok. Pikirlenmedik, dynnym ýaljak pursadym ýok. Aştaňa aýaňda men ykbalym, ýumsaňam ýumruğunda. Emma mene mundan bu ýana sensiz geljegim gödüňe tiplemok. Ol gyjagaly meselenem merjene düşündiripdim.
Geldin mi? Salam buluşur nece? Salam. Öyle mihman edin. Öyle mihman edin. Sen mihmanda. Sınıftaşlarım mı? Yok kayıt. Dur seni kayıp barmalı. Öyle nem için barmalı. Ağay sana bir düşücüm kan öýtdim var düşünem okda. Söz aytıcı gelipdirler. Kime? Sana kim maşulaydı senden başka söz aytar ýaly. Batnem o jaýa var hadi düşündürür men. Gülşen nece kim olur? Vah kümüşşan bilen tek tanap yetişen dokşolary. Yan ağam ılgap gelivermoş diýen soň geleydim de oğullar aýan agzada işleýän näme tek dogry tanışyp yetişen ol. Häzir çaýlaryň sularına dereden geler. Özüm görürüm nasıl? Baryan! Buyur. Sorun var. Gelin geliverin. Elik falan. Gelin geçiverin. Udayı şükür. Geç gelince geç. Gir verin şokulucaya gir ver. Geç arkayın oturuver arkayın. Arkayın oturun. Bir daha havarlıca geldik. Bizim havarımızı alsanız. Haydi verin. Bir daha yitimizi gözlep geldik. Asıl şey değil mi? Hava. Yivteç, kime ki? Sağolçu gelipdir. Düşünmedim. Keygi sorak gelipdirler. Yivteç, keyivente yaş, ondan molente okap yürü. Kakası. Olaram bilýärler. Olan oğlu keyik bilen bil okaýarmyş. Uluglar çünin keyigiň ol bil okaýan jorus bar kümüş. Oğul? Ana şoňa barypdyrlar. Oşa toý etjek bolýarmyşlar. Innisi bu da bolsa täze illa toý etjek diýerler. Yivteç, mene näme diýjegim bilemok. Keyikçanly gurluş, näme diýer? Biz doğun ornaştırılı maslahat edelim. Biz maslahatlaşıp onun size havar edesi vaydayım. Boranny kakasy. Men mihmanlar uğraday. Bolya, var. Cincan, geldin mi? Amerika. Sen bilen bir kaz durum var. Amerika. Sen ýa-da kim belkiden bilýärmi? Hawa ýan Gülşürň ençenden eşitdim. Olan geljegиnden sen habaryň barmy diýen? Sen çekinmedejik aýt. Olan ogluny halamasam sözlerini aljak geljek. Öýde aýdyşlaryny seretseňe oglullaryň özü bir saly beripdir. Sen jigim çekinme, arkaýyn bol. Men seni öz islemeýän ýerine bermejigimi bilýärmi sen? Kullu kaka. Cemcan, eger begenci gowuryan bolsam, men awlun sözüni alajak onda. Hor boljak eliňe däljek. Men olary gowtanaýan. Çaragy gowy adam. Maşallah mowy. Men seni ýeke oýup niýerä gideýin? Vay bu. Mandan çykdy. Sen men üçin durmuşa çykman oturajak ekeniňde. Ey, o pikirine men halamokçuyum. Sen meni silýanymy öňüm bilýärdim. Şu gün men üçin öz geljekki durmuşyňy terk etmäge de taýardyň gördüm. Ýöne barajygym. Sen bu edýanyna bolanok.
Nämesi bolana? Ýa aýtdyma? Seni ýeke taşlap gidibiljek geldi. Sen bir özüň galanyň bilip durkan men näde barkyn ýaşap biler. Başga ýeke ýaşaýan unutmajygym. Menem ýeke ýaşaýberer. Seni müslüm daş ýere gidem owa. Gelir dururduň da. Kullu kaka, men aýtdyma, seni ýeke oýup gidip biljek geldi. Jimjan, indi biz bir-birimizi şeýle gowurýat diýip, ejemizin kakymyzyň nesil dowamatyny kesip oturbermelimi? Jigim, men äden hor etmejek bolup öýlenmekden ýüze gurdum. Belki men ýalňyşamdyr. Ýöne meni ýene aýdýan, sen boýnum burulmalyk üçin etdim şonu. Şu wagt diňe bolmasyn görnäň. Taňa häzirki diýen nesil dowamy hakdaky pikir kelläme de gelmäňdir. Eger bara kelläme gelen bolanlarda da öýlenmek soňa ýardamçy. Bolýa Gullu kaka, men sen diýeniňe deýin. Ýöne bir şert bilen. O näme şert? Senem öýlenmäne söz ber. Endi men nire öýleneyim? İlçilikde bir sebäp bilen oturup galan gyz ýok däldir. Bir ýerini taparsyn. Hay ne bileýin. Agam, onna gepleşdik. Nesip bolsa, men ertirden özüme gelinece boljak gyzyň gözlegine çykýan. Sene öýlenýän. Onsoň häki gelenden sözüni men üçin alsaňam, almasaňam özüň bilersiň de. Bolýajygym jan. Men öýlenemde sen bagtly bolýanmasaň, goý sen diýenim bolsun. Bolýa Gullu kaka. Bolýajygy. Alýo. Eşdäň mehribanym. Maňa sen bilen gürleşmäne Aýazbaba kömek etdi. Goý sana ýalyn sözler otyrsan, Aýazbaba diňe täzeýler elýär. Ha? Çanım ha ananay. Bilýän sen geçip gidende men sen bilen gürleşip bilemokdym. Utonjurap eýlek-beýlek serip durýardym. Anan çanım Aýazbaba kömek etdi. Be, hanan Aýazbabaň biziň öýümizde ogratda çyn bolsa. Uy, Aýazbabaň bar iş menmi walla? Garşy-garşy ýüz tutup durmany utonýan ha men. Men söýýänim çynyň bolsa, öýe Aýazbaba sowgat getirsin. Näme? Goý berdi abi. Men näme etsem käme? Ha, maksady jaňa deýin. Alýo. Bu maksat täzelin gutly bolsun nos. Maksat sargyt boýunça sowgat eltip beren Aýazbabany tanamakmy? Ha, o el belgisini ber. Bolu sağ ol. Yine. Alo, salamu aleyküm. Ha, täzenin gutly bolsun. Ha, sağ olun. Hoca oğlum kaby? Ha, ho. Oho, Aýazbaba gitdik, gelin. Salam edin çağlar. Salam edin balalar. Gogmy adaylaryňyz. Men siziň Aýazbabaňyz, men siziň mihmanyňyz. Alys ýollar söküp geldim size. Sowgat baryn alyp geldim. Han onda men size häzir sowgat çuklaňyzy taýlaýyn. Size maňa sowgat taýlandyňyz da. Sowgat mı? Sowgat. Ay tuýarmy. Soň çylki men size taýlaýyn, soň siz maňa taýlan. Bolýarmy? Ana, täzeliňiz gutly bolsun. Mübarek bolsun. Hani sizde ýene diksan sağa çyk bolmaly. Uy, bizde şu bari üçüsü. Uy. Yer ýany ýok, onda bul ikisinden özüňiz alaýyn. Täzeliňiz gutly bolsun. Alana, mübarek bolsun, düşünýeli bolsun. Şeýle bolsun. Uy, han sizde altyn aýatly gyýdyňyz da ma bolmaly? Gyýdymy diýsen boljak. Uy, onan ha bula tapdy. Altyn aýjygym üçin aýratyn sowgat bar. Bu sowgatyny özüm çyk berýär. Getir maňa berýär. Durum. Ýöne ony hökman özüne gowşurum. Hökman gowşurur, hökman. Täzeli bilen hökman gutlan. Bolýar. Alonna täzeliňiz gutly bolsun, düşümli bolsun, mübarek bolsun. Hoş sağ bolun balalar. Gelinimcan, ine bek murat beripdir. Täze ýylyň gutla,
Täze ýylyň gutly bolsun, düşünli ýyl bolsun daýym. Alo? Begimratjan, sagyrgyň gezipýärmiň oglum. Howaje, ödüňiz gowmy? Çağalar altynayam gowmy? Wa oglum, olar kuş bolup çaýjak bolýarlar. Iberjek diýen aýyr babaňam geldi oglum. Bir giden sowgat bilen geldi. Altynaýa da aýratyn sowgat edipdiň ha. He, eýem gelip gitdimi? Men dostum Akmurada haýyş edipdim bolen, ol biraz giýjirek bararyn ipdi. Bolya gelen bolsa bolya. Sowgadyňyzam nesip etsin eje. Sağ ol balam. Senden tamamam şeýle de. Täze ýylyň gutly bolsun balam. İşiňde, durmuşda diňe üstünlik gadan balam. Bolya eje. Öýdäklere de köp salam aýt. Menini el telefonumy öçürerin. Häzir iş meselesi bilen maslahat başlamaly. Soň gurlaşarsa. Bolya oglum, tagamanjy işle. Olsun ondan sowgatlary. Sağ ol. Bolya. Han men Alo. Alo. Ayım sowgatlar nene öňördi? Nämen sowgadyny? Meňi beren sowgadymy? Sen haçan sowgat diýerdiň? We, ýa-ni aýazagyň elte sowgatlaryny meni berdim-de. Gyýu näme bolýa, bäri kiçil aýaz baba gelenok. O ne hil gelenok? Şu açyk gowşuryp çykda men ýanymda. Gelenok janlygyň şuta kiçil aýaz baba da gelenok sowgadam. Han durany? Hojaguly, gelen meriň agam. Geleni. Garaşaýdyr. Nire eltdiň sowgatlary? Şo sen aýdan salgyma 118-e. Aýdylan salga barmandyra. Niýe bolsa aýdylan salga el tapdanym. Sen özüň 118-e diýip aýtdyň ha. 118-e? Ay 118 däle hawal 128 eltmeliň ha. Özüň 118 diýdiň da, uy. Hay edenim mar ola bar haw alqay sowgatlary. Uy. O ya ýan giden aýyr baba ýaly. Aýyr baba. Men size ýan sowgatlary paýladym bolýan. Şolary izine beräýin da. Uy, bu näme gep boldy aýyr baba? Öý salgysyny ýalňyşyp ýokarky gatda goňşulary getirmeli sowgatlary men size paýlapdyrna. Bagşlarsyn da gelýär. Şo sowgatlary izine beräýin da. Uy, towa. O näme ýalňyşlyk bolýarmyşyn? Olar bizim sowgadymy? Olar çağalar eýýän aşda. Beýtmelläle kedýärler. Aýdýana men ýalňyşyp durun. Şu çaýyň 128-nji öýüne bermelim şu sowgatlary. Men bolsa 118 öýdüm. Ters düşünüp durda. Sowgat etmege haýyş eden oglan näme sebäpden henidem olar gowşurmalygyny sorady. Şo sebäpden hem sowgatlary izine beräýin da. Ýöne bagşla urun gelneje. Uy, durlo. Bu sowgatlar Begimrat uğratmadymy näme? Begimrat uğratdy. Onu näme ýalňyş gelipdir niýe? Begimrat men öz ogluma. O sana sowgatlar getirmäň haýyş edenler. Ýa Begimrat Altynaý bilen jaňlaşandygyny, olara sowgat gelmändigini aýtdy da. Şonda öý salgysyny ýalňyş alanlygy malyklandyny da. Jigim, sen giden soň men oglum Begimrat bilen gürleşdim. Olum aýyr babaň sowgat getirjekdigini, Altynaýa aýratyn sowgat berjekdigini aýtdy. Sen öý salgysyny ýalňyş alan närsinde, başga biri bilen gürleşip ters düşünensiň. Bize mene Begimrat oglumyzyň iýberen sowgatlaryny aldyk. Täze ýylymam gutly bolsun, düşünli bolsun. Bu ne hil wallahi. Bolýar da anna. Sağ olun. Täze ýylyňyz bilen. Sagaman bar jigim ýalňyşlyk her kişide de bolýandyr. Diýan ýok. Am allyň sowgatlary. Hemen sowgatlary. Ay agam näme edip börsiň ay? Ay ho sen özüň näme edip börsiň ho? Sen ýalňyş barpsyň diýe, o gelneje de dogry gelipsiň diýe. Beýdip men közäp durmady, barda ejeň bilen düşünjäýdi uy.
Ha, onu yereden ecem bolýar. Men ecem nämişliýe berdi? Öýüňizde oturanlarda. Onu hil öýümüz ho. Men şäheriň o çetinde ýaşaýan. Berdi men halasyan gyýdym ýaşaýan. Gelneje oglum diýip dura saňa. Jan nogon. Men sowatlam kime berenim bolsaň, ýyzyna allanym altyn aýa gowşur. Gaýrat etdenim bar ho bar. Ağam gaýrat et ala göri. Ay ne etdiňiz ay muny? Bar ho bar ağamza. Altına garaşyp dura. Uy, buna yeni yankıyı. Hawa men gelneje ýene bir sapar salamu alaykum. Ýene ýan sowgatlar. Yönesi olmaz. Bu nehir musallat koy. Ay cigim sen öýüň öwdaryň ýokmy? Yöne sowgat diýip berdi aýlanıp görsünle sen. Men häziriň özümden Habib Murada jaň edeýin. O öz saňa aýtsyn. Uy, ol il telefonu ösürjek diýip aýtdy. Uy cigim, ýalňyz düşünşmedik mi näme? Düşünüşdük, ýöne gelneje maňa sargy deden oglum öýdi. Ala aşapda dur. Özem ol siziň ogluňyz däl. Ol bu ýerde ýaşan ogul. Yer bolýar, çağalara getirilen sowgatlary hiç diýelim. Özüm ýerine goýaryn. Ýöne altyn aýa diýip getirilen sowgaty bir beräýin da gelneje. Seneme Altınay diýip alaýdyň. Biziň gelinimiziň adam Altınay. Beýle atlan gabat gelmek mümkin näle. Uy, oňsoňolum getirilen sowgaty açanlar agary. Sen gows şol oglun bärik çağırsana. Men özüm oňulen gürleşeýin. Gelneje düşünäýin da o bu ýere gelmeýär. O nähil gelmeýär. Uy, sen ol şahda diýmedingmi? Hawa ýöne Onyan bolsa dagyn ýönesi bolmy? Meni sowgatlara aýdyna berbiljekkä? Ýöne olaň bahasyny töläýmesem. ay gelneje onda da ol bu ýere girmäýmese. O näçe? Gelneje bu jaýda on halasyan gyýdy ýaşaýar. Adam Altynay bolmaly. Şo sebäpden sowgat beremde de Altynaýyň hut öz eline berdiýip sarladymy ýa-ni? Beýlek sowgatlarym on kiçijiklerine niýetlenendi. Şey diýsene, bola sowgatlar artykmaşyragam getirilipdir diýdimle. Yer bolýar. Onu da men ondan ötünç soramasam bolmaz. Sen o sowgataňmy da men ýanyma alyp gel. Men şu taýda garaşjak. Ay bolýar da. Başga da çok goýjan. Assalamu alaykum. Täze gutlu bolsun. Täze ýylyňyz artgaly düşünli bolsun. Uy, onha ýene bir aýad baba. Hawa aýad baba. Da kim bolsun? Ýyle aýad babany görenip begener. Siz bolsa ank-tank bolup dursunuzlar. Bu ne hil bolla? Hani körpejizigler ýataýana däldirler-de. Uy, ýylyň gapysyna bir aýad baba gelýän bolsa biziň gapymyz aýad babadan dolly. İki dayda. Bu men Akmurat, Begmuratyň dosty. Begmurat maňa jiglerini Altynay ýönejem daýym gutlap ber diýip haýyş edipdi. Men bolsa iş bilen başa goýup bolup biraz giýjak alaýdym. Enne hemme zat aýdyň boldular. Wagt bide gelmeli aýad baba sen ekeniňe. Ola da kim bolsun? Menin bir ýigiti biderecik adar goýaýypdyrna. Görýän bolýar, ýene bir aýad baba gelip gidip durýar. Gelli, bir gedegimde bir näçe gedek geldi. Wagtyna gelmeliler, hana ol. İş sagat sıktı da sen. Sen çağılan ýanyna git, men ola ýarba bilen bir düşünşeýinle. Ya bolýar diýkeň. Oy, ýatyň oýuňa düşmejek zatlar bolýar. Oh! Bir kadayda! Geliverin! Ne boldy? Bir kadayda yetişiverin! Ne boldy? Geliverin, geliverin! Ne boldy? Ne boldy? Geliniňizi seyredin ha! Hani? Oy nime ol? Bir kadayda garaşyp. Häzir barýar. Men nime bardym? Çardyp. Bardyk. Gelin jana, hadi çık gayret et. Ne barýar häzir? Hadi çık. Oy, sen nere barýar? Men mi? Çağırın Uy! Boldy. Ay. Bersin ýar alyp gaýt da barny. Ay bardym ha dost. Beren ol. Özüň gelýär. Bar da sen. O sowgatlary bir ýer başga bir ýerine bermeli ha. Bulur kime?
Ayrılma yolumuzdan, ayrılın görüp dur sana. Yürü, bu maşin kiminki? Belki. Sen kimsin maşin? Yürü onunla, yürü. Ben soğutlam neyme? O soğut yadına düşe, şuna sen soğut yadına düşe. Dur yemen, o yana öd açtı. Gelece, daydı, ben soğutlam neyme? Alt gidin aşın, yürü ödüştü, aşın yürü ödüştü. Yürü. Ben soğudum. Gelece, ben soğudum. Oğlum altın ailem ölür haydi kan. Nasıl? Dur gelip dur söyleyeceğiz. Yürü bak verelim. Selamünaleyküm. Oğlum ya delanı. Şu altın aylar mı kan? Hova, altın aylar. Gelin. Geçin şu sahaya geçiverin. Geçin oturun. Bak öyde de yıkıyordum, hemen çayın uğruna çıkayım. Altın aycanın uyudu yok mu sen? Uy, altın ay düğün gitti. Nereye gidipti? Uy, bebe kana. He vay, birinin iyilinden etti mi? Yok, öyle girdi. O neyle öyle girdi? Uy, oğlu valla. Oğlu valla? Ne etti? O neyle? İyilen kıyali. Vay, neyem boluptur? Kat kim halınızla? Vay, altın ayın oğlu olmağı kim bakmı? Ağay, biz var. Vay. Vay, siz alada halınızla. Siz gelinimizin iştesi mi, tanısı mı? Tanımadım. Gelinimizin? Hova. Bağışla verin. Sizin altına edip gelininiz mi abi? Hova. Vay. He, son oğlu oldu mu? Vay yaşlı ince oldun. Verilim deyip verildim. Olsun şey değil. Biz var ya kıydığında taksiyeli kalkayım. Hava. Uy, o ne öyle? Bizim kıydığımız yok. Uy, bollu, oğlumuzun adı Belmurat gerek. Hava. Siz onunla 128. üyü var mı? Gözleyen kıydınız şu yerde yaşayan. Bizden yukarıda. He, 128 değil mi? Vay, bağışla verin. Biz yanlışlık geleyip Türk size. Vay, yürüyün gidelim. Uy, siz bizim oğlumuzun adını ne biliyorsunuz? Uy, onu öyünüze varanına oğlunuzdan sorasanız aytıp verir. Ol uzak görürüm. Siz hedim hayır işi geçiktirme 128. üye varın. Polya, yürüyün gidelim. Dursun. Polya, tamam oğlum. Alo? Kıyım kaçan geliyorlar. O neyle açan geliyor? Uğradılar diyenine 2 saat geçti. İnteğim ile noklar. Bu vakti barındırlar o sen bilmeyen olay mı? Hana gelirler için. Borsan canlaşar. Hay, Polya. Kullu kaka, sana kıyı taktık. Alo kanka. Ezem daha kilenç haber tutmaya gidiptir. Gözüm aydın kudodan iki sen bor deyiptirler. Esip borda onunla tədil oğudu verler. Aha. Bolya. Bor, altın kalp yok. Man var ya. Sazan aylayın. Sazan, salam. Kovmayak deylam. Sazan. Kıyın görmedi bizi o var şu kaçsana. Ha işte diyorum. Bolya, hava öydü oturuyor. Var.
Ali, Alıcan, yürü. Düz aşağı. Atağın yanına gidiyor. Bol çatıra. Ayağına yalkımayım, senin bana süyünüz kete soğuk kete mayıl arasına salkınayım. Senin bana süyünüz kete soğuk kete mayıl arasına salkınayım. Sözettin butlamağa, ağam toyun kutlamağa. Askavada toya varacak seyin gülüm mehribanım tede yılın kutlamağa. Askavada toya varacak seyin gülüm mehribanım tede yılın kutlamağa. Gödül diyar, yeri yüzünü giyin sakınna. Aydın var mı bizimki de eri diyar, gödül diyar, yeri yüzünü giyin sakınna. Ülkenin yaylasında, çağacıkların arasında, arkadan sayısında teze yıl düşümlü vursun. Arkadan sayısında teze yılımız kutlu vursun. Ak şehrim aşkı vakta, kimmelerin bunu şatta. Teze yılımız kutlu yarız, mehribanlar tile yayılım aşkı vakta. Arkadamı tile yaylım aşkı vatta. Tile yaylım aşkı vatta.